Recep ay tamam ulamalar asam at goýupdyr şoňa. Asam diýdigi Recep ay Ramazan aýdan çyryň bir ulaqan muqaddeme-i ike bagaz zikru tesbih kan edilýär. Gijaň bir wagtynda turup selerlikler teýýarlanýar. Ramazan aýdan çyryň bir amadegi bolsun diýip Oşatada bitir tesbihat kan bolansan geçen zamanla kan tesbih edilýärmişdik. Kan Ramazan aýdan çyryň amadegi görýärlemişdik. Hatta birentek ewliýalar geçipdir. Ramazan ay geçenden sonra 5 ayla baglaýarlamışdyk. Ramazan ayda eden dogam kabul bolsun diýip. Ondan sonra Ramazan ayı 6 ay galanna Allahumme bellighna Ramazana. Ya Rabbim saglyk bilen şu bereketli derýa-y rahmet bolan Ramazan ayı sagaman ýetirdiip 6 ay onça tetarik görýärlemişdik. O hem Allah Taala da bendesine mehriban bolan soň her zada bir amadegi gerek. Her zada bir muqaddeme gerek. Toýa gitjek bolsaň amadegiň bolmasa toýa gidip bilmeýän. Gidersiň, mansyn bilmän gaýdarsyň. Bir ulaqan adam, ulaqan şahsiýetli bilen oturşak bolsaň, deslap diýjek zadyňy bir baranda bir aýdylamal görürüňmi, bir soralamal görürüňmi, bir muqaddemen teýýarlamasaň, özüň bir amadegi görmeseň, näme bolýar? Bararsyň boş gaýdarsyň. Gulaňdym gazyl wagt näme etseň bilmänjek mejlisde tamam bolar. Ya bir ulaqan mejalislere şerket etjek bolsaň, musabagaga şerket etjek bolsaň, imtihana şerket etjek bolsaň, mutalaýa gerek dälmi? Gerekdir. Her zada bir muqaddeme gerek bolşy ýalyk derýa-y rahmet bolup duran musulmanlardan çyryň bir beýik ay Recep aydan sonra, Merad aydan sonra Ramazan ay diýilýär. Bireme özüne ýetişsin, bireme ýüküni ýeňilsin, bireme ýalňyşam bolsa aýag taýam bolsa bireme özüni islah etsin, täki Ramazan aýdy boş geçmer ýalyk. Ramazan aýda näme edýini bilmäni, gulagyna pamyk tıkylan ýalyk bolup, gulagyna suw giden ýalyk bolup, gaflet bilen geçiren basar diýip Allah Taala 2 dana ay muqaddeme edipdir. Şehrullahil asam. Recep ay men ayım diýipdir Allah Taala teşbihden çyrym aýdypdyr. Hatta kafirler we musulmanlar arasynda şol aýlarda jeň ýok. Asamyň keri diýip at berilmeklik gulak dinaýa eýne ken adam eşitmeýşi ýalyk. Recep ay, Merad ay, Ramazan aýda kafir bilen musulmanyň arasynda hiç moda wuruş ýok. Onun için gulaň dinaýan ay diýipdir. Näme diýip jeň ýok? Musulman adam ahiretinden çynymsaýa talaş etmeli. Bername dini bolsa bayram aýdan sonra jeň bolar. Kafirlere ýetişjek bolsaň bayram aýdan sonra ýetişärsiň. Emma bu ay Recep ay, izinden Merad ay, muqaddeme Ramazan aýdan çyrym. Hatta Ramazan aýda jeň bolmaýşy ýalyk, şoň muqaddemesinde de insan bir özüne ýetişsin. Ramazan ay boş geçirenmasyn diýip Allah Taala 2 dana ay muqaddeme edip goýupdyr. Näme diýip muqaddeme edipdir? Çon insan günahkar bolsa, näçe güllep şu günahkarçylygyň bebereketçiligi bolýar, behosala bolýar. Okuyan namazyna lezzet ýok, etýän dogasyna lezzet ýok. Füyuzatly kelimeleri kepläni bilen, bereket üsünden ýagyp duran adamlar bilen oturşany bilen ýüreginiň daşynda günahkarçylygyň garalary, gobarlary bolan soň, bu adam näme edýän düşüşmän galýar. Ondan için Allah Taala öz mehabbeti bolan soň, ey insan, Ramazan ay senden çyrym, öz aýynda boş geçirmer ýalyk 2 ay onça bir tetarik gör. Bir Ramazan ay gelmäke bir arada tut. Bir gije torda bir namaz oky, näme diýip? Ramazan ay birden arada tutup başlasaň şaýat bedeniň jogap bermäni kän ibadatdan galagama diýipdir. Özüň tetarikin gör diýipdir. Onun için Peygamberimiz hemişe Recep ayda gonna Allahumme barik lana fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan. Ya Rabbim bir tori we leyli Recep ay bilen Merad aýymyzy biz bereketli geçireýil täke Ramazan aýdan istifadeye kamilimiz bolsun. Recep aýda günah bolup, Merad aýda günah bolakymda aradamyz puç geçamasyn diýip Peygamberimiz hayır doga edýänmişdik. Doga edýäs hem öz tarapymyzdan, hem hanawadalarymyz, hem beýleki ilat, belki bütün musulmanlary doga edýäs. Belki Allah Taala öz dostlarynyň hormatyna şu Recep aýdan istifade edip, ondan daşgary muhimrek Merad aýdan istifade edip, derýa-y rahmet bolup duran Ramazan aýdan 2 dünýämiz gazanmaklyk belki hemmemize nesip etsin inşallah.